Rus güýçleri Ukrainanyň weýran bolan Mariupol portundaky polat zawodyna edýän hüjümlerini gaýtadan başlady. Rus güýçleri bu ýerdäki Ukrain söwüşçilerini oka tutmak üçin söwüş uçurlaryny ulanýar. Azovstal toplumynyň aşagynda 2000 golay Ukrain söwüşçisiniň we ýüzlerçe parahat ýaşaýjynyň bardygyna ynanylýar. Bu toplumyň goranyşy şu hepdäniň başynda Rus güýçleri tarapyndan bozuldy. Birleşen Milletler Guramasy ýene bir evakuasiýa tagallasynyň dowam edýändigini aýtdy. Şeýle-de Ukrainanyň ýokary derejeli resmisi şu wagta çenli 500 töweregi asuda ýaşaýjynyň evakuasiýa edilendigini ma'lum etdi. Ukrainanyň baş ştaby 6-njy maýda ýaýradan gündelik habarynda Ruslaryň zawoda edýän täze hüjümleriniň bir bölegi hökmünde uçurlary ulanýandygyny aýtdy. Köp yaralananlar bar, ýöne olar boyun egmeýärler diýip Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 5-nji maýda giýjeki video ýüzlenmesinde aýtdy. Olar öz pozisiýalaryny saklaýarlar diýip ol sözüne goşdy. Mariupol şäheri bir näçe hepde dowam eden köçe söwüşleri we agyr bombalamalar sebäpli ýiti weýrançylyk çekdi. Azovstal toplumy Ruslaryň şäheri doly ýeňmeginiň öňüni almak üçin görüşýän Ukrain goşunlary üçin soňky durulga öwrüldi. Bu söwüş Russiýanyň gündordunaky Donbas sewitinde hüjümleri dowam etdirýän mahaly bolýar. Russiýanyň Donbas edýän hüjümleri Ukrain güýçleri Rus hereketlerini petiklendigi we hatda territoriýalary ýygyny alandygy sebäpli haýal we uly öňe gidişliksiz dowam edýär. Azovstal ugrundaky görüş Rus prezidenti Vladimir Putiniň 9-njy maýda Russiýanyň ýeňiş gününde, ýagny natsist Germaniýanyň ýeňilmeginiň ýyl dönüminde görkezmek üçin söwüş meýdanynda ýeňiş gadanmagy isleýändigi baradaky çaklamalaryň arasynda bolýar. Russiýanyň Azovstaly ele geçirmek we Mariupoly basyp almagy tamamlamak ugrundaky täze tagallasy 9-njy maýda bellenilýän ýeňiş güni we Putiniň Ukrainada simbolik üstünlük gadanmak islegi bilen baglanyşykly ýaly bolup görünýär diýip Britan Gorunmak ministrliginiň 6-njy maýda ýaýradan gündelik habarynda aýdylýar. Mariupol şäheri Russiýanyň 2014-nji ýylda bir kanun aneks eden Krim ýarymadasynyň gapdalynda strategiki orunda ýerleşýär. Mariupoly ýitirmek Ukrainany Azow deňzindäki möhüm portdan mahrum eder. Şeýle hem bu Russiýa Krim ýarymadasyna gury yer koridoruny döretmäge we Donbasyň başga ýerlerinde söwüşmek üçin goşun ýerleşdirmäge mümkinçilik berer. Azovstalyň labirint tunellerinde we senat infrastrukturasynda galan Ukrainalılar sosial mediada videolary we suratlary çap edip halkara jemgyýetçiligine ýüzlenýärler. Azow batalyonunyň serkerde başasynyň ornwasary kapitan Svetoslav Palamar 5-nji maýda eden video ýüzlenmesinde esirleriň talabalaýyk saglyk bejergisiniň ýoklugy sebäpli agyr azapda ölýändigini aýtdy. Ol bu ýerdäki parahat ilaty we yaralanan söwüşçileri evakuasiýa etmek üçin halkara kömegini hem sorady. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres parahat ilaty evakuasiýa etmek üçin ýeni bir operasiýanyň geçirilýändigini aýtdy. 6-njy maýda Zelenskiýiň baş geňeşçisi Andrey Yermak BMG-niň ýol başçylygyndaky tagallanyň çäginde şäherden we Azovstal zawodundan 500 golay parahat ýaşaýjynyň evakuasiýa edilendigini ma'lum etdi. Yermak 6-njy maýda Telegramda ýazan maglumatynda Kiýew özüniň ähli parahat ilatyny we harbylaryny halas etmek üçin ähli zady eder diýdi. Azovstalda halkymyzy halas etmeň ýene bir tapgyry dowam edýär diýip ol bellidi.